Dostlar, assalamu alaykum. Şu oğluncuğu tanıyanım mı? Bu aktör Taylor Chase 2005-2004 yıllar bir serial vardı. Школа выживания Неда deyip. Köpüňiz bilýän bolmagy dakmal ýa-da wapşe serial görmedik bolsaňyzam şu surat köp ýerde bolýardy. Oýunjaklaryň daşyna ýa posterlerde ulanylýardy. Ve inni bolýan şol aktýoryň häzirki ýagdaýyny görkezýän men size. Ören elhinç yaramaz ýagdaýda bilýänsiňiz näme edende şu ýagdaýa gelýänini. 89-njy ýyl boýy men bilen ýaşdaş. Soňky ýyllyklarda nirde näme edip ýörenini bilen oklarmyň ýitýär bu ulgamdan. Ýöne täzelikde köçede biri tanap video düşürýär. Şolam internetde düşýärdi, ýaýrak gitýär soň olam gabat gelip, olam video düşürip goýýar, bulam gabat gelip, bulam video düşürip goýýar. Pul kömek edýärler, ýöne öýünnäkiler ahirem seslenýärmiň dogan garyndaşlary. Pul kömek etmän. Sebäbi pul berseňiz näme soýanyny özüňiz bilýäňiz diýe. Şoň üçin etjek bolsaňyz düýüp götürmeni liçen etmeli düýbünden. Şoňa kömek edin diýe. We kömek etjek bolýarlar, ýerleşdirýärler hem ýöne baran ýerine şo ýumrup ýykyp gaçmak bilen. Muň özü sag bolsun aýdanok sebäbi uje saglyk taýdanam, aň taýdanam ören yaramaz ýagdaýa gelen bu. Nähil gelýär bu ýagdaýa? Şu serial ýapylanyndan soň gapdalnaky çağalar, aktrisalar, aktyorlar ýene-de şu öz uğurlaryny işleýärler, teatra gitýärler ýa kino düşýärler. Buny bolan hiç kim alanok. Şondan soň gerekdäl bolýar bu. Ondan soň vlog çekip başlaýar bir döwür, onu edip görýär, bunu edip görýär, garaz hiç şeýli bolanok, ýörenok. Aktyor şol uğrunyň şu işi gerekdäl bolýar hiç kime. Şondan soň ýitýärde ine şu ýagdaýda gabat gelýär adamlara. Inni kömek edilip düzäýän ýagdaýynda da kino gelir öýdönmek, bu sebäbi kino düşmek üçin hem sagdyň pikirlenip bilýän adam bolmaly. Bu bolýan o tarapdan ören daşda. Ýöne düýbünden şu wagt bir döwür boldy, haýp üçin şolar ýaly adamy täze kino düşürip durlar, nähildigini göresiňiz gelýärmi diýip salmakly rahmal bolar bolgusyz zada. Sebäbi döwür şon ýaly bolýar, ýöne hakyky sunwat diýilýän ýerek bu adamy ulanyp bolmaýar. Men ejem aýtýatda hemişe oglum energiýam ýok wagty, şolar ýaly köpçülüge çykasym gelmeýän wagty ýa-da ören istasion wagtyň bolýar-da şon ýaly etmegin, işlemegin diýädi. Şolar ýaly yaramaz ferişdeleri ulanyp birine yaranjak bolmak hiç wagt diýädi. Sebäbi köp artistler şol halka berjek bolup, gowetjek bolup, güýjüniň ýok wagty başga zatlar ulanyp çykýardy. Ýa bolmasa uje gerekdäl bolanyny duýup bilmek gerek diýädi. Bir edip görýän, iki edip görýän, üç edip görýän halis ýörenokmy wagt görkezýär. Taşla şonu, özüň üçin ýaşa. Başgarak zat bilen meşgulun. Hobbiň bolup biler, ýöne şu bolmasa men özüm şeýtjek. Ana özüm şeýtsem şular ýaly gelýän. Hudaý saklasyn. Şunu paýlaşaýyn diýdim, janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. Hemişe saglygyňyzy ýatdan çykarma, özüňize gerek, başga hiç kime de gerek däl. Dostlar, 2000-nji ýyllarda diýilende dünýä belli hitlerden haýtylar ýadyňyza düşýär. Meselem, şular ýadyňyza düşýärmi? Breaks me up, breaks me down. Say morena, morena, morena. Kindly give me just a chance, let's go out and dance. In the rain, calling out. People, stop fighting. Give me a heart, give me a soul. Raise a pledge, darnuma, yeah. Hakykatdanam şolon köpüsini bilýärmi kakdiýän? Sebäbi şol döwrüň telefonlaryny görkezlenýärdi, nostalgiýa üçin. Nokia, Motorola, Hukman şulaydym bilen biri ýanglan ýaşataýdy. 2000-nji ýyllar, 2010-njy ýyllar aralyk ören populýar bolan hitler şular. Ýöne şolaryň hemmesini näme baglaşdyrýan röýtýäňiz? Şul hitleriň hemmesi Ruminiýada dörenler. Şondan öňem, şondan soňam bolmadyk zatçy. Aslında Ruminiýa bir gitçik döwlet, ýöne şo ýyllaryň aýdymsallary, şo taýdaky dörenler dünýäň ýüzünde gerekli bolup söýülip dinlenen sallar. Ýöne bir geçik gidenlerle hakykatdan 2000-nji ýyllar diýip nostalgiýany ýatlananda şu sesler ýadyňa düşýär. Üýt köşük sağdan alan muzikantlaryň esasynda şular döredim diýseňiz, beýle däl. Şulan köpüsi çeper högüççüm diýseňem boljak. Sebäbi ýaş oglanlar gyýrlar.
Meselem DJ-ler şular ýaly faz döretýärde belli bir aýdymçy gyýylan keni tanalmaýan. Şolaň haýsynyň sesi oňat gabat gelse, şonu çagyryp çykarlan şular. Ve köpüsem dünýä belli ýyldız bolýar. Ýöne gynançly ýeri şular uzak dogan edip bilmedi. Olam näme sebäpli? Bular ýaly şöhrada taýinler. Sebäbi başdan şolardyr düzülmedik. Erteki gün nähil ýagdaýlar dörýär. Meselem ýanky aýdym-aýdan gyýyr. Sizin diýen puluňyza inni men kaýyllär. Menem dünýä belli ýyldız şunça manat beriň diýerler. Olaram ýok, biz on tölejekkä on ýal gürleşmedik. Eýle-beýle şoň esasynda köp grup bolar bölünýärler. Şolaň içinden esasy galanlar meselem Inna diýip boljak, Inna Henidem şu wagt konsertler berýär, dowam etdi. Karyerasy gowy. Ýöne galanlary meselem gruppo, aksent diýilende eýam olar toparýar. Başga ýerde bir solist, başga ýerde biýleklerim şolar ýaly. Ana şonu götürnüp bilmänem besetdiler. Besetti diýsem, öz ýurduna Henidem işleýärler olar. Tanalýandyrlaram ýöne ýanky hiç çykarmakda ýa-da dünýä bazaryny ýaýratmakda olar ýaly işleri ýok. Yankı hitlan içine Dan Balanyň aýdymyndan boşandyryn ben köpüňi diýmegi rahman Dan Balan Moldowadan adyp. Hawa dostlar ýöne yankı hit aýdymy Ruminiýa baryp döretýär we rumin dilini aýtýar. Şoň esasynda dünýä tanalýar. Şol aýdym Henidem gaýtaryny çykyp gidip oturýar. Place a place, I know my Esasy şoňa çörek getirýän aýdymlaryň biri bolupdy. Meselem bir aýdym hit bolsa, şoň özü üstünlük. Ýöne şol döwürkü bolup geçenmäge hakykatdan dünýäň ýüzüne giň. Bir giçijek döwletden bir döwrüň içinde bir näçe tan aýdymlar çykýar. Şolaň hemmesem şol döwrüň sesine öwrülýär. Nostalgiçeski. Şoň üçin fenomen diýip geçdim dostlar. O sağlardy. Bilemok häzir dinlemedik ýagdaýda şu wagt dinlängi ýaşlar nähil kabul etjek belli-de ýöne. Men üçin öňşön dinler geçenler üçin ýüküşüp birdaçy. Gepimiň soňunda dostlar bir waka ile jemläsim gelýär. Şuny her ýurtda bir hilrak edip aýdylýar. Ýöne asyl manysy bir. Bir döwür öküz bilen towuk meýdanyna imitlenip ýörler diýe. Şonu towuk uly bagyň ýokarsyna seredip öküz aýtýarmyşyn. Men bir döwür uçup bagyň iň ýokarsynaky imitlerden imitlenýärdim diýe. Häzir bolýan säkelçede ýokary uçup bilemok diýe. Öküdem aýtýar, men ýydymdan tedegimi iýsen uçarsyň diýe. Olam goýsana on ýalan bir zat gomy diýe. Olam bolýa, köp adam şey diýe diýe. Olam ýydarlap bu tedegini iýe özüne bir anam gelýär-de, birdenam ýanky uçýarda bagyň çür depesine barýar. We şo taýdan diýe, seretmeň ýagdaýyma uçdum men hemme zada seredip oturýan diýip begenip gopalýar. Öküzem muňa ýylgyryp seredip dur. Diňe öküzäle aňyrdan öý eýeti ýaşulan seredip dur muňa. Olam görýärde bu towuk näme işleýär o taýda diýärde, tüpeňini çykaryp atyp goýberýär ýanky güpüledip. Yere patylap düşýär. Aýdyljak bolan maňa näme şu taýda? Seni bir düşnüksiz, pyssypy jugurlyk bir ýerleri alyp galyryp biler. Özüňem düşünmäni türkan. Maksat şo taýda galyp bilmekde diýe. Sen bir zada düşünüp etýäniň bir başga, bir eden ýalňyşlygyň ýa-da ýeňil ýelpaý sözüň bir pyssypy jugurlygyň aslynda görünüp tanalmagyň bir başga diýe. Ana şonuna galmak kyn. Sen özüň nädip galanyňa, nädip şo derejä baranyňa düşünmeseň, ikinjige de gaýtalap bilmeýäň diýip aýtdy. Şonu ýaly dostlar, ýanky aýdymlar men pyssypy jugurlygym diýemok, ýa gowdalem diýemok. Ören gowy zatlar şolar. Ýöne islenlik zada taýin bolmakdy. Aň taýdan, maral taýdan düşünmek gerek şoňa. Nähil dowam etmeli, näme etmeli ýygyny. Çyý aň bolsa, ana şolar ýaly konfliktiň gowy kalmagynyň ýa-da stresiň üstünden eltdi. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. Woo!